Salam hormatly watandaşlar. Dün şuun bana kan adamcan edip soradı. Men bu zatları görüp durup bilema. Özümüzü oradan saklap otayım. Düpberek burun edelim. Askerin aklı bir. Adam görene. İnsan yalı görene. Nise aydın vatandaşlar men näme jogap bereyim? Adip jogap bereyim. O nahil beyle bir adaletlik bolýar. Özüm jogap berip bilmeýän bolsam, onunla bir özüne göwün ýetýän ukyplaranyň öňüňize getirin, sizin soruňyza jogap bereyim. Kim bizatlary ýol berýär? Bar arpasyna diňe özüň bähbidine işleýärler. Ene biz hemmemiz jenayetkar. Şonuň üçin biz muny suda bermeli. Men gepleşipýärm bular bilen. Eme bu akly ýerine adam eder diýen pikirden mene uzakdym. Sizem öz ýerinizde biz ýaly görüşürsiniz diýip umyt edýän. Ýöne ona gaýrat gerek. Ýöne şu gaýraty biz nerden almaly? Biz şu güýji ilhamy nerden almaly? Siz näme edip biljek şu wagt şuny aýt. Agora vai. Aí, quebrando o chifre.